呦我的妈！Diyen mi? Yeni geliyorum abi. Diyen mi? Qimmatmaga denemegde pulum ýok diýýän munça. Qymmat däl diýen. Anadamok diýýän. Bolýa diýýän. Bulaňy näçde? 720 manat. Bulaňy näçde? Olaram şol baha 720 manatdan. Bir de şmat skitka dowam edýär. Men razmerimden berem şunu. Oğlum? Eýýär. Aldyňmy? Bolýar ýöräl. Sen näme maskara bolup otursaň aljyrap pulny özüň töleýän ýaly. Это часть моей жизни. Маленькая часть. Она называется счастье. Больно. Öldüğünde haber değil mi? Böyle korkuttum ben var. Ben var. Düşman davaya gitmeyecek. Gayret otursaydı. Cennet! Ha Cennet! Beyaz düşüyorsun lan. İçeri gider. Ben hem otur ya. Ne daha? Ben daha yani. Ben İran'a gidip var şu Ben dedim ya. Ben dedim. Ben daha otur. Cennet! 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 Cennet diye. O kuhnyada men. Neymiş ya? Mesi bilen çay demleýän saňa. Mevsim neymesin efendim? Yine mevsim. Elbette bugünkü oyunumuzda Lionel Messi bizim mavi kırmızı görünerek Messi bugün oyuna düşmedi. Cennet! Messi! Cennet! Cennet! Bagtly yaşlary bolup yetişmeňizi, ýaşamaňyzy haýşdydım. Alçılıyordu menden. Alzırma, kızım, haydi ver. Öz yastığınızı köpelmeňizi Allah'dan arzu edýän. Men size sungatda, medeniyette, söýgüde, durmuşda, bagşçylykda, beýiklikde yastığınız bile garramaňyzy ýene bir arzu edýän. Size şeyler beğeniyen sizin bağıtınızda.
Çoluğuyla bağışlar. Alzımıyor da menden. Ananın tan edip devam eder. Eken gülüp Muratcan bağıttı olam. Öz ovudunun yal ilmiden durmuş. Çıkayım. Bak öyle kaydıyorsun. Buraya öyle bak yattı. Onu da onu geleyim. Я безработный, нахуй. Бомж, нахуй. Что с меня взять? Telefon. Bolle. Kelle den berrak, fiş berrak, bolle, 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 boll. Sapari. Oo. Ağam erkek al oynanın son vardır bu zaten görsör. Erkek Men oğlanlar kar oldunuz. Sağ ol, ya dağıtta. Görse. Boyun kiçimi, ya horma, qıynanma. Zatto mektepde uru muallim 2 san dayo oğlanlarayda partada satacaq diýen spisaga düşeňok. Uzun bolsam qıyna, kaçan bolsaň mektebin lampalarını çalyşyp gören edýärler. Boyun kiçi ýöne daýowja bolsaň ýaxşy bolyn, boyun kiçi bolup hemem por bolsaň näçe. Hiç saçan urşup bilýäniň dakazat bolanok. Sen näýle mektepde uru? Birazajyk TikTok görüň. Ondan soňra ýatsaýyny oturan bolsaň, onda sen hem ödümdün ki, näil bolla ýa dewur. Öňler sen tanamaklar üçin belli bir aýdymçy bolmaly, ýa şahir bolmaly, güýçli diktir bolmaly, iň bolmanda bir mekdebiň şefi bolmaly. Kim aýa diýenlerini 94'lere daňýady dewründe diýdirip bolýady. Ýa-da rapper bolsaň, sen plana diýsat ýadyň däme diýip tanaýadylar. Indi näme? Indi bolsa TikTok ýerýän tanalasyň gelse kamera ony durup bilseň boldy. Uza sen yıllar ödünçe. Sen näme isleýän? Sen telefon ýokmy? Özüň näme diýen durmuşda? Onu var aýtjak gelýän. Sen aýtdyň. Oyun edýänmi? Bir bal bolsa da nana çalyp ýeseň de bulary. Tawar, soňunda näme diýdiň? Erken bolsa gadynçy aýaly ýetirmeýär. Aysın dilim, aytmasam elim, kıyır canım bu yerim. Yanımdaki bolu versin kim varsa. Dine yürekteki bilen qarrarsın. Gördün değil mi? Iýäniň, geýýäniň gymmat bolany näme? Özüň ardanmarsaň. Обязательно занимайтесь спортом. Хоть каким-то. Начните хотя бы элементарно прыгать. Если б я был султан, я б имел 3 жен, и тройной красотой был бы окружен. Если просто прыгать неинтересно, то начните прыгать целенаправленно. Например, в салаты. Бы окружен, но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спасибо. А чё? И позанимался, и поел. Жизнь удалась. Но с другой стороны... С прыжками главное не переборщить, а то можно ненароком стать рэпером. Önümde mic, ayakta Nike. Çıkmam men bilen fight. Başladı birinci round, ikinci round. Deyam sen knockout, keylen beren not found. Просто üt göçü, bizim track'taki sound. Знаете, чему я искренне радуюсь? Тому, что благодаря хип-хоп культуре наши ребята осваивают английский язык.
Это ли не радость? Knockout, keylen beren not found. Просто üt göçü, bizden track'taki sound. Girip geldim soramam, tükürüp içine seyirci kanlaşaktım endişmeye. Freestyle okuyan, nanana girip nefesin içine bağla gireyim beynizine. Я вот только одного не могу понять. Либо он занимается какой-то второстепенной тайной деятельностью и забыл отключить эту маску с женскими глазами, либо это какой-то особый фетиш. Işıklı kanyonu gökyüzüme koydum, ettim ışıklı kanyonu tabletime koydum. Tabletime koydum. Так, спортом позанимались, рэп почитали, теперь можно насладиться великолепной актерской игрой. А можете оставить отзывы о кинотеатре? Вам понравилось? Отзывы. Кресла неудобные. Фильм тоже не понравился. А хорошие отзывы оставьте, пожалуйста, о кинотеатре. Нет, не могу. Кайрат, сделай так. Нет. В смысле? Минуточку. Пошли. Ты что, можешь просто отзыв хороший? Я не могу, ты что говоришь? Это кинотеатр. Отзыв о нашем кинотеатре. Очень хороший кинотеатр. Стулья удобные. Хороший фильм. Завтра скажу друзьям, чтобы пришли и перевернули тебя. Кого повернуть? Меня повернуть! Парню в конце ролика самому смешно стало от происходящего. Уважаемые работники Беркарар кинотеатра, вы все огромные молодцы. Вот вам лайк, вот вам 2 лайка. Вот, ну, в принципе, у меня больше больших пальцев нету. Ну, там не видно будет, короче. Вот, поэтому молодцы, в общем, грубо говоря. А еще молодцы мои зрители, которые смотрят меня и дарят мне большие пальцы. Так что большое вам, обильное, огромное, чрезвычайно непомерно необъятное спасибо. Да, вот.